Assalamu alaikum hurmatly adamlarym. Garaşyda Baky tarapy ýurdundaky täzirklik hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeli aşýar. Şugun hormatly prezident bilen Gurbanyňly Berdimuhammedow minister kabinetiniň sanly urgum arkaly Nowatdaky mejlisine geçirdi. Onu döwlet durmuşynyň möhüm meselleri ara alynıp maslahatlaşyly. Hemem käbir resmi namalaryň tasdimlaryna garaly. Hormatly prezidentime we hökümet binasyna gelip, bu ýerde sanly urgum arkaly ministrler kabinetiniň mejlisine geçirdi. Salam hormatly minister kabinetiniň agzalary, biz şugun diýip bolşýarlar. Minister kabinetiniň sanly urgum arkaly Nowatdaky mejlisimize geçirýär. Mecliste esasy taýýarlanan resmi namlaryň tasdimlamaryna serede şeýlem käbir hem il ýurt bähwetdi meseleler ara maslahatlaşar. Hormatly prezidentime de sanly urgum arkaly geçirilýän ministrler kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işler ministri Meredowa söz berdi. Vice-premier Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, alim we medeniýet meseleleri boýunça ýürütülýän idarasy UNESCO bilen hyzmatdaşlygyny hasa işleňleşdirmek boýunça görülýän çägler barada hatabat berdi. Şunun bilen baglykda milli liderimden garamagyna degişli teklipler ödürlenildi. Köp ýyllyk iki taraplaryň gatnaşyklarynyň netijesinde ýurdumyzyň gadymy mer, könürgenç we gadymy Nusoy taryhy medeni ýadygärlikleri UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň sanawyna girdildi. Şeýlekem Türkmen halkynyň görogly şahadetsany hemde güçtepde aýdym we tanys destury we Türkmen milli harçylyk sunuty adamlaryň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girdildi. Şeýleň dowamyna UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň sanawyna Türkmenistanyň köp taraplaryň we milli hödürnamalaryny girmek boýunça degişli işler dowam etdi. Hyzbustanna Özbegistan we Täjikistan bilen birlikde Beýik Güpek ýolunyň Zarafşan garagym geçergeti hemde Iran Islam Respublikasy bilen birlikde Türkmeniň keşteçilik sunudatly köp taraplaryň hödürnamalar dol taýýarlandy. Hemde UNESCO Guramasynyň sekretariatyna tapşyryldy. Beýik hödürnamalar boýunça çözgütleriň 2020-nji ýylda kabul edilmegine garaşylýar. Milli hödürnamalar bardaýdylarna UNESCO-nyň şäherleriň dürejlik toruny Aşgabat şäherini girmek boýunça resmi namalaryň dol taýýarlandygy hemde bir guramanyň sekretariatyna tapşyrylandygyny bellemek gerek. Bu wagtda utornukly çözgüdüň şu ýylyň 29-njy oktýabryna eglan edilmegine garaşylýar. Şeýlekem UNESCO-nyň adamlaryň maddi däl medeni mirasynyň görnükli nuskalarynyň sanawyna girmek üçin dutar ýasamak senetçiligi, dutarda saat çalmak we bagçylyk sunudatly hödürnama boýunça resmi namlaryň toplamy dollugyny bir gurama tapşyryldy. Bir bölüm boýunça netijeniň şu ýylyň dekabr aýyna geçirilmegi meýilleşdirilýän maddi däl gymmatlyklary boýunça komitetiň çägine kabul edilmegine garaşylýar. Hormatly prezidentimiň resmi çykyşlaryndan we syýasy başlangyçlaryndan uralyp, häzirki wagtda UNESCO bilen hyzmatdaşlygy ähli taraplaryň ösürmek, şol sana Türkmenistanyň hödürnamalaryny ilerletmek maksady bilen degişli teklipler taýýarlandy. Olar hyzbustanna Türkmenistanyň, Gazagystanyň we Özbegistanyň aram guşaklykdaky çölleriniň gorokhanalaryny öz içine alýan aram guşaklygyň Turan çölleri adly transmilli hödürnamany taýýarlamak boýunça işler alınıp barýar. Büyük hödürnamanyň çäklerini Türkmenistanyň 3 tany, ýagny Repetek biosfera, Bereketli garagym we Gaplanyr döwlet TV gorakhanalarynyň UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň tanawyny giýdilmegi gözüňe tutulýar. Şeýlekem döwlet başlygynyň gollaw bermegine, Köýtürnag ekologamy UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň sanawyny giýdirmek boýunça resmi namalar taýýarlanýar. Olary baýlaşdyrmak, ilmi barlygy maglumat bilen üçinçiligini artdyrmak we burada halkary tejribesini çekmek maksady bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň uly landşaftlary goramak merkezi bilen hyzmatdaşlygy işleňleşdirmek teklip edilýär. Beýan edilen teklipler nazara almak bilen öýdara düşünmek barada ähtnamanyň taslamasyny taýýarlamagyň möhümdigi bellenildi. UNESCO bilen hyzmatdaşlygy ekologiýa, daş goşaw goramak, ekologlar hemde tebiği baýlyklary bütün dünýä mirasynyň sanawyny giýdirmek meselelerine ösürmek maksady bilen bu guramanyň adam we biosfera adly halkara maksatnamasynyň çäklerini işleri güýçlendirmek teklip edilýär. Onuň düzgünlerine laýyklykda UNESCO-nyň agda ýurtlaryny ordaş milli komitetler döredilýär. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler, medeni insanperwer ulgamda netijeli hyzmatdaşlygyň pogtalandyrmagynyň garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistanyň daşary tiýadatynyň esasy uğurlarynyň biridigini belledi. Biziň ýurdumyzda bu ýurda iri halkara guramalary, şol sana Birleşen Milletler Guramasy we onuň ýürütülýän idaralary bilen işin gatnaşyklyklar. Şonu UNESCO bilen däbi ulan gatnaşyklara uly ähmiýet berilýär. Olaň atarına üstünlükli amal aşylýan, hemde durumça geçirilýän birlikdäki tasdimler bar.
Döwlet başlarymyz soňky ýyllarda Birleşen Milletler Guramasynyň bir iri düzüm bilen hyzmatdaşlygyň hil taýdan täze derejä çykanlygyny beledi. Alam bilen medeniyet lugamlarynaky köp ýyllyk hyzmatdaşlyk hemde taryhy binagarlyk ýadygärlikleri gorap taklamak iki taraplaryň gatnaşyklarda Türkmenistanyň işin gorun eýleýändigine aýdyň şaýatlyk edýär. Ata watanymyzyň innowasion ösüşi, sanyl goma geçmäge, öňde barjy maglumat kommunikasiýa tehnologiýalaryny netijeli ulanmaga tarap ugralmak bilen baglykda hyzmatdaşlyk giňetmek we onuň mazmunyny baýlaşdyrmak babatda gowy mümkinçilikler açylýar. Dünýä ýüzünde türkmen halkynyň baý taryhy medeni mirasyny giňden wagt etmek boýunça görülýän şäherleri de aýratyn ünserliýär. Hormatly prezidentime de UNESCO bilen hyzmatdaşlygy hasa berkitmegiň, degişi orada iýilikderli işleri geçirmegiň, Türkmenistanyň öňe süren netijeli başlangyçlaryny ilerletmegiň möhümdigini belläp, bu babatda vice-premieri hemde degişi ýol başlara anyk taşyklar berdi. Soňra Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedowa Türkmenistanyň amala aşyrýan giňerimli özgertmeleriň hukuk bunyadyny berkitmek boýunça ýurdumyzyň kanun çykarjy idarasynyň alyp barýan işleri barada maglumat berdi. Ýurdumyzda ykdysady, fiýasy we medeni taýdan mundan meýlekde ösdürmek, raýatlaryň hukuklaryny we beýikliklerini goramak, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini hasa gowrandyrmak bilen baglanyşykly täze kanun tassamalaryny taýýarlamak hemde hereket edýän kanunçyk namalaryna üýt götmeleri we goşmaçylary girmek boýunça işler dowam edýär. Meclisiň wekilleri halkary we parlamentary gatnaşyklaryny ösdürmäge gönükdirilen şäherleri, şol sanyna Birleşen Milletler Guramasynyň ödüş maksatnamasynyň howanyň üýtgemeginiň töwekkülçiliklerini Türkmenistanyň meýilleşdiriş şäherlerini ornaşdyrmak atly tassamasynyň çäklaryny geçirilen iş duşugyny we Birleşen Milletler Guramasynyň çağırlar gaznasynyň Türkmenistanyň wekilhanasynyň bilim boýunça milli konsepsiýasyny işläp etmek boýunça geçiren okuw maslahatyna gatnaşdylar. Meclisiň deputatlary döwletimiziň içeri we daşary ýatyny, täze kanunlaryň many mazmunyny halkymyzyň arasynda giňden wagt etmek boýunça işleri alyp barýarlar. Hormatly prezidentime de döwletimizi durmuş ykdysadydan ösdürmegiň esasy wezipelerini hemde halkara hukuk kadrlaryny we ölçeglerini nazara almak bilen Milli Geňeşiň meclis tarapyndan ýurdumyzyň kadrlaşdyrjy hukuk bunyadyny berkitmek boýunça geçirilen işleriň möhümdigini belledi. Döwlet başlarymyz iri halkary guramalary ilkinji nowatda Birleşen Milletler Guramasy bilen özara gatnaşyklaryň birnäçe lilikdäki möhüm tassamalary boýunça hyzmatdaşlygyň oňyn tejribesini peýdaranmagyň möhümdigini aýtdy. Milli liderimiz üzüp gelýän nesli terbiýelemäge, jemgyýetde ýokary ahlak gymmatlyklaryny gorap saklamaga gönükdirilen işlere üns çekip, şol bir wagtda Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Mehmedowa hem ýüzlenmek bilen halkymyzyň milli medeni mirasyny, birint insanperwer dep desturlaryny, maşgaly gymmatlyklaryny aýyl saklamak, baýlaşdyrmak we giňden wagt etmek meseleleri hemişe üns merkezinde durmalar diýip belledi. Hormatly prezidentimiz ýaşlary ata watanymyzyň azatlyk we rewaçlygy barada arzuw eden hemde ozaly bilen mehriban ojagynyň mukaddesligini we şahsiýetiň mertebesini ilertden ata babalarymyzyň misalyna terbiýelemeler diýip bir wajyp mesele degişi ýol başlaryň ünsini çekdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Mehmedowa gödöwçi edýän ulgamyna işleriň ýagdaýy, şeýlekem awgust aýyna watanymyzyň mukaddes garaşdyrylanan şanly 30 ýyllyk münasibetli 2021-nji ýylda Türkmenistan paragatçylyk we ananşmaň watan ýylyna meýilleşdirilen dürli derejelerdäki medeni köpçülikliň şäherleriň ýokary guramaçyk derejesinde geçirmek bilen baglanyşykly ýerine ýetirilen işler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzyň mukaddes garaşdyrylanan şanly 30 ýyllygynyň baýram edilýän ýylyna öňümçük we durmuş medeni maksatly iri desgalaryň açyş dawarlarynyň ähmiýetini belledi. Ýurdumyzyň iň täze taryhynyň aýdyň şany bolan bir desgalar Türkmenistanyň berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne gadanýan üstünliklerini we ýeten birin sepkitlerini alamatlandyrýar. Döwlet başlarymyz şu ýyl ulanmaga beriljek täze binalaryň we desgalaryň halkymyz üçin hakyky toý sowadyna öwürjekdigini belläp, olaryň açyş dawarlaryny ýokary guramaçyk derejesinde geçirmek babatda vice-premieri anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Urad Gelliýew ýurdumyzyň tuğaçylyk buýdugyna alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiziň garamagyna tuğaçylyk meseleleri boýunça lilikdäki türkmen özbek hökümetary toparynyň türkmen beýlegini döretmek we onuň düzümini tasdiklamak hakynaky kararyň tassamasy edilenli. Şunun bilen baglykda Türkmenistan bilen Özbekistan Respublikasynyň arasynda ölçeklen resmi nama laýyklykda häzirki wagtda suwdan iki döwletiň arasynda birlikde peýdalanmak boýunça degişi işleriň alınıp barýanyny bellenildi.
Suwhujuluk ulgamyna hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösürmek maksady bilen 2021-nji ýylyň 26-njy maýynda suwhujuluk meseleleri boýunça birlikdäki Türkmen özek hökümetleri toparakynda Türkmenistanyň hökümeti bilen Özbekistan Respublikasynyň hökümetiniň arasynda alalaşyk gol çekildi. Bir resmi nama laýyklykda terhetçisi derýalaryň tuw serişlerine erejil peýdalanmak we iki döwletiň terhet ýaka çäklerine ýerleşýän suwhujuluk diskalarynyň işini üpçün etmek maksady bilen suwhujuluk meseleleri boýunça birlikdäki Türkmen özek hökümetleri toparyny döretmek beýlenildi. İki döwletiň arasynda serhetçisi suw serişlerini dolandyrmakda, peýdalanmakda we goramakda hyzmatdaşlyk ýeňeltmäge ýardam bermek, bu ýurlarda alaşyklaryň ýerine ýetirmegini üpçün etmek, iki döwletiň suwhujuluk meselelerine dahilli ministrlikleriniň, puwduklyň duranyş idaralarynyň we guramalarynyň işini utgaşdyrmak hemde suwhujuluk meseleleri boýunça hyzmatdaşlygyň şertnama hukuk bunyadyny kämilleşdirmek barada birlikdäki toparyň wezipeleri kefitlendi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, suwdan erejili peýdalanmagyň Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň möhüm urudyny belledi. Munyň özi bolsa, Merkezi Aziýada ekologiýa awadançylygyny üpçün etmek hemde daşgurşy goramak bilen asnaşykly baglanyşyklydyr. Ýurdumyz bu ýurda halkara hyzmatdaşlygyny ösürmek orunyna iýliklerli çykyş etmek bilen tergetisi suw serişlerini ulanmagyň halkara hukugynyň amomy ikrar edilen kadrlaryny bir jaý etmegiň, birek-birege hormat goýmagyň hemde sebitiň ähli döwletleriniň mähfiyetlerini nazara almagyň etatyna amala aşyrylmagyndan uralýar. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyz Özbekistan Respublikasy bilen döwletlere gatnaşyklarynyň netijeli häzete eýdigini belläp, biziň dostlukly ýurtlarymyzyň suw ulgamyna özara gatnaşyklaryň oňyn tejribesini eýdigini aýtdy. Hormat prezidentimiz suwhujuluk meseleleri boýunça birlikdäki Türkmen özek hökümetleri toparynyň Türkmen böleginde öretmek we onuň düzümini tasdiklamak hakynda karary gol çekip, resmi namany sany ulgam arkaly vice-premiere iwerdi. Hemde bu wagtda degişli görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanow gözüçi diýen gondlaryna işleriň ýagdaýy barada hatabat berdi. Hemde hormat prezidentimiň garamagyna Türkmengaz, Türkmennewit döwlet konsernlarynyň, Türkmen Geologiýa döwlet korporasiýasynyň we Türkmenmaşdaky nefti gaýtan işleýän zawodlar toplamynyň meselleri hakynda kararlaryň tassamalaryny ödürledi. Türkmenistanda sany ykdysadyty ösürmegiň konsepsiýasyna laýyklykda işlenip taýýarlanan şol resmi namalar neft gaz toplamynyň idaralarynyň düzümini sany tehnologiýalary ornaşdyrmak boýunça bölümleriň döredilmegini gözüňde tutýar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, neft gaz senagatyny mundan meýlekde okunly ösürmegiň, ony döwrüň talaplaryna laýyk getirmegiň wezipelerini ünsjekdi. Puwdugyň öýrümçik we alma teýen kuwatynyň puwturandyrmagy, ýurdumyzyň ýanyňyç energetika toplamynyň öňümleriniň dünýä wagdaryna bäsleşige okyplygyny ýokarlandyrmagy, ýurdumyzyň durmuş ykdysadyny ösmegine munasip goşandyny üpçün etmäge gönükdirlenler. Hormat prezidentime de Türkmengaz, Türkmennewit döwlet konsernlarynyň, Türkmen Geologiýa döwlet korporasiýasynyň we Türkmenmaşdaky nefti gaýtan işleýän zawodlar toplamynyň meselleri hakyndaky kararlary gol çekip, olary sany ulgam arkaly vice-premiere iwerdi. Hemde bir resmi namalar bilen baglanyşykly anyk tawşyklar berdi. Döwlet başlarymyz neft gaz toplamyny innowasion taýdan ösürmek boýunça teklipleri işläp taýýarlamagyň hemde olary durmuşa geçirmegiň puwdukly döredilýän täze düzümleriň işiniň esasy orlaryna öwrilmelidigine ünsjekdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gelin Ýazyp Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Döwlet Gullugy Akademiýasynda gyýyska möhletli okulary guramak babatda hatabat berdi. Döwlet başlarymyzyň şu ýylyň 8 fevralyna alym, bilim, saglyk goraş, sport ulgamlarynyň we jemgyýetçilik guramalarynyň meseleleri boýunça sany ulgam arkaly geçiren iş maslahatyna beren tawşyklaryny ýerine ýetirmek maksady bilen degişli teklipler taýýarlandy. Şunun bilen baglykda Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Döwlet Gullugy Akademiýasynda Milli Geňeşiň agdalarynyň hünär derejesini ýokarlandyrmak üçin gyýyska möhletli okulary guramak meýilleşdirilýär. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, döwlet gullukçylarynyň etikasyny ýokarlandyrmagyň wajypdygyny belledi. Olary türkmen halkynyň gadymdan gelýän ruha ahlak gymmatlyklaryna, şol sanyna birek-birege hormat goýmak täplerine erip, özüň alyp barmagyň ähli kadrlaryny bir jaý etmelidirler. Hormat prezidentimiz her bir gullukçynyň watansöýçilik, halallyk, işe jogapkarlyk çemeleşmek ýaly häsiýetleri özüne jemlemek bilen nusgulyk görelli bolmalygyny belledi we bu gurdaky işleri gowlandyrmak babatda anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Perçekow importyň ýerini tutýan we eksportyny ýetlenen haritlaryň öňümçigini ýola goýmak boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi.
tenagaty ösürmek boýunça Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösürmegiň maksatnamasyna gözeňletlen çäreler amala aşyrmak, importyň ýerini tutýan we eksportyny ýetlenen haritlaryň önümçigini ýola goýmak maksady bilen Tenagat we Gurulşyk Önümçigi ministrligi tarapyndan hereket edýän önümçikleriň düzümini kämilleşdirmek hemde ýurdumyzda giňerimde alınıp barýan gurulşyklary zerur bolan gurulşyk haritlar bilen üpçün etmek boýunça degişli işler geçirilýär. Ahal vilayatynyň Bäherden etrawyna keramiki bedek plitalaryny, fayans önümlerini öndürýän zawody gurmak boýunça degişli işler alınıp barýar. Bu önümçiklerde ýetaty çiň mal bolup Kaolin önümi giňden ulanýar. Balkan Kän müdürliginiň Kaolin önümhanasynyň taslama kuwatyny almak bilen Türkmenistanyň Tenagatçylar we Telekeçe birleşmesiniň agdaty Derya Plastik hojuluk jemgyýetiniň maýy goýum terişleriniň atabyna adaglaran önümhananyň durkuny täzelemek hemde bilelikdäki açyk görnüşli paýdary jemgyýetini döretmek teklip edilýär. Şol kärhananyň guramasy hukuk görnüşiniň üýtgedilmegi hemde durkunyň täzelenmegi, onuň kuwatyny artdyrmagy, täze iş orunlaryny döretmäge, daşary ýurtlardan getirilýän çiň mal üçin harç edilýän serişleri tygyşytlamaga mümkinçilik berer. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler. Ýurdumyzda sarp edijileri zerur import önümleriniň orny tutýan haritlar bilen doly üpçün etmäge okyply, kuwatly gurulşyk tenagatyny döretmegiň mümkindigine üns çekdi. Milli liderimiz pudoň kuwatyny ýerderli potulandyrmagyň hemde ýurdumyzda we daşary döwletlerde uly istege eýe bolan ýokary ýerli gurulşyk serişleriniň öndürilýän mukdaryny artdyrmagyň mümkindigini belläp, vice-premiere bir näçe anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Gylyjew, hormatly prezidentimizin ulul beren tawşyklarynyň ýerine getirilişi, gödäwçi edýän gomlaryna alınıp barýan işleriň ýagdaýy, şeýlegem Türkmenistanyň çägirinden daşary alınıp gidilenine, kagyd galynlaryna hemde taýýar çap edilýän önümleri, gümrük başlaryny bellemek hakyndaky kararyň taslamasy barada hatabat berdi. Vice-premier hormatly prezidentimizin hudutul goma gollaw bermek netijesinde ýurdumyň telekeçleriniň işiniň geriminiň giňilýänini aýtdy. Önümçük kärhanalarynyň kuwatlyklaryny çiň mal bilen üpçün etmek hemde daşary ýurtlardan getirilýän haritlary öýdümizde öndürmek maksady bilen daşary ýurtlara berilýän kagyd galynlaryna gümrük pazyny bellemek boýunça degişli işleriň geçirilenligi habar berildi. Şunuň bilen baglykda hormatly prezidentimiziň garamagyna degişli kararyň taslamasy götürildi. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler. Öýdümizde öndürilýän haritlariň atabyna içerki wadarda azyk bolşugyny hasa üpçün etmegiň tewda toplamynyň mühim wezipesini belledi. We ýurdumyzda telekeçiligi mundan meýlekde ösürmek, milli ykdysadyetde onuň bäsejigi okyplygyny ýokarlandyrmak, daşary ykdysady aragatnaşyklary giňeltmek üçin ähli şertleri döretmek boýunça görkezmeler berdi. Döwletdaşlarymyz Türkmenistanyň çägirinden daşary alınıp gidilerine, kagyd galynlaryna hemde taýýar çap edilýän önümleri, gümrük paçlaryny bellemek hakyndaky karary gol çekip, ony Sanly Gomarkaly vice-premiere iberdi we bir resmi namany durmuşa geçirmek bilen baglanşykly anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktori Çakyýew ýolbaşçylyk edýän idarasynyň meselleri boýunça kararyň taslamasy barada hatabat berdi. Döwletdaşlarymyzyň tawşyklaryna laýyklykda degişli düzümler bilen birlikde bir resmi namanyň hemde agentlik hakyndaky düzgün namanyň we onuň merkezi idarasynyň gurulşynyň taslamalaryny taýýarlamak boýunça degişli işleriň geçirilenligi aýdyldy. Şunuň bilen baglykda hormatly prezidentimiziň garamagyna degişli resmi namalaryň taslamlary ködürlenildi. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler. Ýurdumyzda durmuş ugurly ykdysady ulgamyň ýokary depkinlerden ösýänini belledi. Bu ulgam eýçiligiň dürli usullaryna esaslanýar hemde bazar gatnaşyklaryna tapgyrlygyň geçmegi gözeňde tutýar. Şol ulgamda hojuluk ýöretmegiň netijeli usullaryny işen gornaşdyrmagyň, ulug kommunikasiýa toplamynyň kärhanalaryny dolandyrmak boýunça eýçiligiň dürli düzümlerini kemale getirmegiň esasyna bu ulgamda düýpli özgertmeleri amala aşyrmak maksady bilen degişli işler geçirilýär. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginiň meselleri hakynda karary gol çekip, ony Sanly Gomarkaly Çakyýewe iberdi we bu ýurda belirlenen çäreleri durmuşa geçirmek meselelerini bir gödäwçilikde taklamagy taşyrdy. Sanly Gomarkaly geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde başga da bir näçe mühim meseleler garaldy. Olar boýunça degişli öýdükleri kabul edip, hormatly prezidentimiz mejlis semledi. Mr. Kabinetiniň agdalary biz şunuň bilen Sanly Gomarkaly nowatdaky Mr. Kabinetiniň mejlisini geçirip oturýar. Nämen esasy siziň her ýerinde berk jan sağlygyny rowaşlyk we mal palan işlerinde diňe hem uly üstünlikleri arzu edýär. Sağ olun.
Şeýlekemi şugun hormatly prezident bada Gurbanoğlu Berdimuhammedow awgust aýynda Abada Milli Täýäkçilik Dowlugyna halkary ähmiýetli şäherler geçirmek boýunça guramaçylyk komissiyanyň agdalarynyň gatnaşmagyny iş maksadyna geçirdi. Hormatly prezidentime de Abada Milli Täýäkçilik Dowlugyna halkary ähmiýetli şäherleri geçirmek boýunça guramaçylyk komitetiniň agdalary bilen geçirilen iş maslahatynyň gün tertibine Merkezi Aziýanyň döwlet başçylarynyň konsultativ duşugyna, Tewtiň ýurtlarynyň denanlarynyň duşugyna, Merkezi Aziýa ýurtlarynyň milli önümleriniň halkary sergisine, Merkezi Aziýa ýurtlarynyň ykdysady forumuna, Merkezi Aziýa ýurtlarynyň milli tagamlarynyň festiwalyna hemde Merkezi Aziýa ýurtlarynyň sungudy saatlarynyň dawraly bayramçy konsertine taýýarlyk görmek bilen bagly meselelere garaljakdygyny aýtdy. Şunun bilen baglykda hormatly prezidentimiz ilki bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işler ministri Meredowyň hatabatyny dinledi. Meredow awgust aýynyň başynda geçirilmegi meýilleşdirilýän Merkezi Aziýanyň döwlet başçylarynyň konsultativ duşugyny we Merkezi Aziýa ýurtlarynyň ykdysady forumuny hemde iki taraplaryň duşuklary we beýlik çäherleri degişli derejede geçirmek boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime hatabat dinläp, häzirki wagtda garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistanyň iri sewit we halkary ähmiýetli forumlaryň geçirilýän ýerine öwürlenigini beledi. Şunla bağlılıkta hormatly prezidentimiz ähli degişli düzümleriň taýyşly işlemeginiň möhümdigini öňe çekip, öňde boljak halkary ähmiýetli şäherleri ýokary guramaçylyk derejesinde geçirmek meselelerini üns merkezine taklamagy tapşyrdy. Soňra Milli Geňeşiň Mejlisiniň başlygy Mehmedow Merkezi Aziýa döwletleriniň denanlarynyň duşugynyň maksatnamasy barada habar berdi. Biçare Türkmenistanyň prezidentiniň başlangyjy bilen awgust aýynda Abada Milli Täýäkçilik Dowlugyna geçiriler. Duşugy daşary ýurtlaryň wekilleriniň hemde Birleşen Milletler Guramatynyň Merkezi Aziýa üçin öňüňiş diplomatiýasy boýunça Tewit merkeziniň ýol başçylarynyň gatnaşmagy gözüňde tutulýar. Hormatly prezidentimiz degişli forumyň guramaçylyk meselelerine toplumlaryň çemberleşmegiň möhümdigini bellädi. Merkezi Aziýa döwletleriniň denanlarynyň duşugy Türkmenistanyň Tewitde gender deňligini üpsün etmek babatda netijeli hyzmatdaşygy pugtrandyrmagy münasip goşandy bolar. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gylyjew Abada Milli Täýäkçilik Dowlugyna geçirilmegi meýilleşdirilen halkary forumlar hemde sergileri, şol sanyna Merkezi Aziýa ýurtlarynyň milli tagamlarynyň festiwalyny ýokary derejede geçirmek boýunça görülýän şäherler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime hatabat dinläp, daşary ýurtly mehmanlary türkmen halkynyň gadymdan gelýän mehmanzörlük täýäplerine laýyklykda münasip garşylamagy üpsün etmegiň zerurdygyny bellädi. Döwlet başçylarymyz şu maksat bilen degişli düzümleriň taýyşly işini ýola goýmagyň wajypdygyny aýdyp, vice-premiere anyk taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedow Türkmenistanyň üstünliklerini, halkymyzyň baý medeni mirasyny we köpatarlyk milli gymmatlyklaryny giňden beýan etmek maksady bilen Abada Milli Täýäkçilik Dowlugyna geçiriljek medeni şäherleriň maksatnamasy Merkezi Aziýa döwletleriniň sungudy saatlarynyň dawraly bayramçy konsertine görülýän taýýarlyk barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime hatabat dinläp, halkary ähmiýetli şäherleri talaby laýyk guramak maksady bilen orduş düzümler bilen birlikde degişli işleri ýokary derejede geçirmegiň wajypdygyny aýtdy. Döwlet başçylarymyz artistleriň çykyşlaryna ata watanymyzyň bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne gadanýan üstünliklerini, türkmen halkynyň bagtyar durmuşynyň öz beýany tapmalygyny aýdyp, vice-premiere degişli görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gelin Ýazyp döwlet başçylarymyzyň Abada Milli Täýäkçilik Dowlugyna geçiriljek halkary ähmiýetli şäherlere taýýarlyk görmek boýunça ulul beren taşyklaryny ýerine ýetirmek maksady bilen görülýän şäherler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime hatabat dinläp, Türkmenmaň şäheriniň halkara howa menziline hemde gözüçilik geçiriş nokatlaryny degişli barlyklary geçirmek üçin nokatlaryň hemde kefiýetlenen ýerlerde lukmanlaryň gije gündüz nowatçylygyny guramagyň zerurdygyny öňe çekdi we şunun bilen baglykda vice-premiere degişli görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktory Çakyýew Abada Milli Täýäkçilik Dowlugyna geçiriljek Merkezi Aziýanyň döwlet başçylarynyň konsultativ duşugynyň çäklerine meýilleşdirilen şäherleri ýokary derejede guramak maksady bilen görülýän anyk şäherler barada hatabat berdi. Türkmenmaň şäheriniň halkary deňiz menziliniň çägine guraljak Merkezi Aziýa ýurtlarynyň milli önümleriniň halkary sergisine taýýarlyk görmek meselesi hatabatyň esasyny düzdi. Döwlet başçylarymyz hatabat dinläp, Merkezi Aziýa ýurtlarynyň milli önümleriniň halkary sergisini ýokary derejede guramak baradaky meselelere öňe çekdi. Bu sergi Türkmenmaň şäheriniň halkary deňiz menziliniň çägine ýerleşdiriler. Şunun bilen baglykda hormatly prezidentimiz degişli çäreleri ýerine ýetirmek bilen baglanşykly anyk taşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz iş maslahatyny jemläp, oňa gatnaşanlaryň ählisine öňde goýulan möhüm wezipeler ýerine ýetirmekde uly üstünlikleri arzu etdi.
Indi bolsa Türkmenistan prezidentinin gol çekeni resmi namalar bilen tanış edýäs. Türkmenistan ýani Özbegistan Respublikasynyň arasyna hyzmatdaşygy mundan berägim ösürmek. Şeýlekeme suw hojalyk meselleri boýunça birlikdäki Türkmeni Özbek hökümeti ara topar hakynda Türkmenistanyň hökümeti bilen Özbegistan Respublikasynyň hökümetiniň arasyndaky alaraşykdan gelip çykýan güýdipleri ýerine ýetirmek maksat bilen Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi. Resmi namalarda suw hojalyk meseleleri boýunça birlikdäki Türkmeni Özbek hökümeti ara toparynyň Türkmeni bölegi durdurly. Hemem onuň düzümi tasdiqlanýar. Türkmenigada döwlet kanseriniň işini hatamy kemilleşdirmek maksat bilen Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi. Resmi namalarda Türkmenigada döwlet kanseriniň merkezi idarasynyň guruluşy tasdiqlanýar. Türkmennevet döwlet kanseriniň işini hasam kemilleşdirmek maksat bilen Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi. Resmi namalarda Türkmennevet döwlet kanseriniň merkezi idarasynyň guruluşy tasdiqlanýar. Türkmen Geologiya döwlet korporasiýasynyň işini hasam kemilleşdirmek maksat bilen Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi. Resmi namalarda Türkmen Geologiya döwlet korporasiýasynyň merkezi idarasynyň guruluşy tasdiqlanýar. Türkmenbaşydaky newti gaýtadan işleýän zawodlar toplamynyň işini hasam kemilleşdirmek maksat bilen Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi. Resmi namalarda Türkmenbaşydaky newti gaýtadan işleýän zawodlar toplamynyň durunuş idarasynyň guruluşy tasdiqlanýar. Yurdumyzyň harit öňürjilerini höweslendirmek önümçilik kärhanalarynyň çygymal bilen üçünçiligini ýokarlandyrmak, şerekemi söwda dolanşygyny düzgünleşdirmek maksat bilen Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi. Resmi namalarda Türkmenistanyň çäginden daşary alınıp gidilende kagazy galynlarynyň kemem taýýar çap edilýän önümlüğüne degişli möçürde gümrük paşary berenildi. Mali we Iqtisadiýat ministrligine, döwlet gümrük gullugyna, Adalet ministrligi bilen birlikde karardan gelip çykýan üýtgetmeleri we goşmaçylary Türkmenistanyň kanunçylygyna girizmek baradaky teklipleri bir ay möhletde taýýarlamak we ministrler kabinetine bermek tapşyryldy. Karar 2021-nji ýylyň 1-nji awgustyndan herekete girýär. Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar agentliginiň işini talaba laýyk ýola goýmak maksat bilen Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi. Resmi namalarda ministrler kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar agentligi hakyndaky düzgünnagy hem agentligiň merkezi idarasynyň guruluşy tasdiqlanýar. Mali we Iqtisadiýat ministrligine karardan gelip çykýan üýtgetmeleri Türkmenistanyň 2021-nji ýyl üçin döwlet budjetine girizmek tapşyryldy. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow Hatay Halky Respublikasynyň başlygy Xi Jinping'e ýurdun Henan welaýatyna bolup geçen suw joşgunlaryň netijesinde köp sanly adam pedalary, şikayet ýetmeleri hem uly möçürli göýrançylyklar derhally gynançatyny berdi. Türkmenistanyň prezidenti şu agyr pursatda Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adyndan şeýle hem hut öz adyndan Gurban bolandygyň dogunu arnaşlaryna hem ýakynlaryna gynanjyny we medet berje söýlerini ejer çekenlere bolsa tez wagtda sagalamaklar baradaky dileglerini beýan etdi. Watan habarlary ýapaşymyzda dowam edýäs. Hormatly prezident bilen ýol başlygyna ýurdumyzyň hususy ulgamynyň ösürülmegine giň mümkinçilikler dördülýär. Daşary welaýatynyň telekeşleri hormatly prezident bilen dördüp berýän ajaýyp mümkinçilikleriniň netijeli peýdalanyp, alyp barýan işleriniň depkinlerini hasam güýçlendirýär. Welaýatyň Niýat Fadynaky tarapynyň çägine ýerleşýän Kemil Guruji hojalyk jemgyýetine alyp barýan işler munyň aýdyň mysallary. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan Kemil Guruji hojalyk jemgyýeti gahryman arkadamyzyň ýygyderli berýän tapşyryklarynyň ugralyp, hem milli liderimiziň himayet gollawyndan netijeli peýdalanyp, uly issebilirleýän polipropilen haltalarynyň önümçiligini ýola goýdy. Hojalyk jemgyýetinde ornaşdyrylan häzirki zaman ösün Kemil enjamlar kärhananyň zähmetseýär işgärleriniň ýokary hili önüm öndürmekligine mümkinçilik berýär. Kärhana üçin peýdalanylýan çygmaly Balkan welaýatynyň Gyýany şäherçesinde ýerleşýän polimer önümler zawodundan şeýle-de Türkmenbaşynyň neft gaýtadan işleýän zawodlar toplamyndan alýar. Täze kärhananyň her aýda 150 tonna çygmaly gaýtadan işlemegi mümkinçiligi bar. Bu ýerde öndürilýän önümleriň hyrydarlarynyň az däldigini ýörüte bellemek möhümdir.
Kärhananyň önümleriniň daşarky bazarlarynda eksport edilýändigini bellemek bolýar. Bu ýerde zähmet çekýänleriň agla we böleginiň ýaşlardan awarat bolmagy aýratyn bilemäge degişlidir. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy durmuş ykdysadydan ösürmek maksatnamasyna ykdysadyň döwlete degişli däl bölegini ösürmek ileri tutulýan ugurlaryň biridir. Munyň özi kärhanada işleri öz boşly badylyga berdi. Polipropilen önümlerini öndürýän BTD kärhananyň işçi gullukçylary şanly garaşdyrmyň 30 ýyllyk bayramynyň giňden beleniljek ýylyny önümçiligi hasa giňeltmek bilen şanly sene ajaýyp zähmet sowatlaryny taýýarlamak maksat edinýärler. Häzirki gazanylýan netijeler bu maksadyň hasyl boljakdygyna anamartdyrýar. Şonuň ýaly hem giň mümkinçilikler döredip berýän Mehriban arkadamyda hususy kärhananyň işçi gullukçylary tüýsürekden alkyş hemem hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Türkmenistan parahaçylygyň we anaşmagyny watany ýylyna şu owy hojurlyk mewsüminde ýurdumyň ähli welaýatlary bilen barhatarda Ahary welaýatynyň ekrançylary gawun garpylan bol hasalyny ösdürip ýetişdirdiler. Şuňlar bolsa olary ýygnamak işleri ýokary dep günlerde alınıp barlýar. Ýurdumyzda hormat prezident bilen ýol başlygyna daýhanlymyda uly ümserlep, olaň halal zähmetine uly sarpa goýulýar. Mundan ruhlanýan ustad bakçaçylarymyzy gawun garpylaryny dürli görnüşlerini ýetişdirip, azyk bolçulugyna munasyp goşant goşýarlar. Ahary welaýatynyň tejeni Saraýsy hemem Baba daýhany taraplaryna daýhanlaryň alyn deri bilen önürleni türkmen gawunyň tagamy asarlary boýy haýran galypdyr. Ir zamanlardan beri Türkmen topragyny aýratynamy tejenne ýetişdirilen Türkmen gawunyň tagamy hili göze ýakynlygy taýdan dünýä meşhurdur. Ahly bagdaýhanlary häzir günlerde gawunyň dürli görnüşlerini ýetişdirýärdir. Türkmen bakçaçylarynyň şan şöhratyny eleme ýaýan, bereketli topragymyzy ösüp ýetişene ballan datly gawunlar bilen birlikde aly garpylaramy bugünkü günne kärineşilen ekip ösüp ýetişdireni eslegli önümler bolup durýar. Hormatly prezident bilen owy hojurlygyna berýän uly golagyny tejesinde Ahary welaýatynyň tejeni Saraýsy hemem Baba daýhany taraplarynyň kärineşleri datly gawunlar ýaly şirin lezzetli garpylaryň bitkenli hemem bereketli hasalyny ösürip ýetişdirme ugruna ihlasy zähmet çekýärler. Ahary welaýatynyň edermen daýhanlary toprakdan şirin awat bakçy önümlerini önürmäge giň mümkinçilikler döredýän gahrman arkadamyda alkyş hemem hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Hormatly adamlar, Nurta ýurdumyň welaýatyna we paýtagtyna aşabatda 23-nji iýul saat 20-den 24-nji iýul saat 20-çe boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumat golugynyň berýän habary bilen tanışaryň. Balkan welaýatyna ad Kembol Tuğaryp Demiralky Kumatran teleskontu 9-4 metr ýetýän şemal usaryp, howa gijetine 22-27 gradus maýl gündizine 35-40 gradus ysy, kenary etraplaryna 30-35 gradus maýl bolar. Ahary welaýatyna ad Tuğaryp Demiralky Kumatran teleskontu 9-4 metr ýetýän şemal usaryp, howa gijetine 24-29 gradus maýl gündizine 38-43 gradus ysy bolar. Mary welaýatyna Aşgabat Demiralky Kumatran teleskontu 9-4 metr ýetýän şemal usaryp, howa gijetine 23-28 gradus maýl gündizine 37-40 gradus ysy bolar. Lebap welaýatyna Aşgabat Demiralky Kumatran teleskontu 9-4 metr ýetýän şemal usaryp, howa gijetine 22-27 gradus maýl gündizine 38-43 gradus ysy bolar. Daşy welaýatyna az Tuğaryp Kumatran Mataran teleskontu 8-13 metr ýetýän şemal usaryp, howa gijetine 22-27 gradus maýl gündizine 37-40 gradus ysy bolar. Paýtatyň Aşgabatda az Tuğaryp Demiralky Kumatran teleskontu 9-11 metr ýetýän şemal usaryp, howa gijetine 27-29 gradus maýl gündizine 40-42 gradus ysy bolar.
Yurdumda boyunça iyul ayının 24-üne magnit hadisesinin durnuklu ýadyda bolmagy aşylýar. Edi vatandaşlarım, häzirki wagtda Tumus pasynyň dowam edýän günlerinde howanyň gyzmagy netijesinde günüň ýetişýän adamlaryň saglygyna ýetirýän yaramaz täsiri güýçlenýär. Günüň täsiri aýratynamy saat 11-den 17-şe güýçli bolýar hemem günüň gyzygyny howry saat 20-şe dowam edýär. Şeýle hemem howanyň düzümindäki tozan böreçikleriniň kadydan 7 götürüm artmagy bilen howa şertleriniň adam bedene ýetirýän täsiri artýar. Şununla bağlılıkta howanyň öňüsel täsirlerini öňlenmek üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, hemem Tumus pasyny günüň ýetişýän goranmagy maslahat berýär. Mehriman ýeşar bolary berip berjaýatsaňyz öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriman adamlar, şununla watan habarlary peşimde jemleýäs. Berkarar döwletimiň bagtýarlyk döwründe aty watan Türkmenistan ähli wagtlarda ösýärsenýär. Ähli ösýän ödönne bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şendir. Hoş sag bolun, ele dileşer.